Ol bir gün eke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke'den çykaryldy diýýär. Mekke'den çykarylypdyr Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Wagty ki pygamberimiz täze pygamber bolup, pygamberçilige ýetende, o şo wagta çenli Jebrail aleyhisselam görmäpdir. Perişde görmäpdir. Ybrahym aleyhisselamyň dinine görä Allany ybadat edip, Allanyň ryzaýatyny gözläp bilen pygamberimiz, o beýle bir güman hem ýokmuşyk pygamberimizde, kimem pygamber bolaryn diýip, şonda Gary Herada, Gary Sawrda şo zady ybadat edip, Allanyň ybadatynda, Allanyň ryzaýatyny gözläp, şonda äwwelim bar, wagty Hezreti Jebrail aleyhisselam gelende, Şonda Jebrail aleyhisselam gatylykda bir gysdy diýýär pygamberimiz. Ikra diýdi. Oky. Ma ana bi qarin. Men okyp biljek däl. Şonda sawat ýokmuşdyk. Başgaky adamlara sawatsyzlyk bir aýyp bolsa, biziň pygamberimize sawatsyzlyk bir kemal. O näme diýip, şol sawatsyzlygy bilen şeýle bir kitap getirdi ki, Rahim, Tamamy kitaphanalaryň kitabynyň bonýady rişesi dinde diýanatda, sitareşynasyda, zeminşynasyda, ynsanşynasyda, jininşynasyda, külli maweraýy jahan, jahanşynasyda şo bir kitap Kuran şeýle bir kitap getirdi ki hemme kitaplaryň näme boldy? Terpesi bolup düşdi. Ma ana bi karin, men okyp biljek däl, ýene şonda pygamberimiz ýamaçadan ýene meni diýýär, tutup diýýär, Hezreti Jebrail aleyhisselam gatylykda bir gyssa diýýär, menden ysgyn gitdi diýýär. Menden ysgyn gitdi, ýene diýýär maňa, Ikra, oky diýip. Ma ana bi karin, men okyp bilmeýän, ýene tutup, gatylyk bilen ýene-de gysdy, wak aýtdy diýýär, Ikra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak ikra we rabbukel ekram ellezî ikra we rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem şu 5 aýet indi. Peygamber Hudaý sen wagty ki şu 5 aýet indi şondan bir ebedin bar görüp Gaty ýüregine wehşet düşüp, Maňa sataşan nämeka? Nä forumka? Şondan geldi diýýä, ýolda gaty bir gaýgydan, gaýgy bilen gelýä, Maňa sataşan nämeka? Hakmyka, nahakmyka? Pygam, perişdemika? Başga bir zatmyka? Hakykat heniz özünde belli dälmişik şonda. Şondan gelýä, Hezreti Hatyjaň öýüne, Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, dessiruni, sandyraklap, meni örtüň, Örtüň meň üstümi, gaty bir üşüp, sowuklyk esas edip, şondan Pygamber üstüni örtýär. O näme boldy? Ýa Muhammet näme boldy? Onda şeýle-şeýle ýa Hatyja, şu maňa bir zat sataşdy diýdi. Näme sataşdy? O şeýle bir perişde geldi. O şupar maňa oky diýdi. Sen Allanyň pygamberi diýip aýtdy. O şu çynmyka? Hakykaty barmyka? Nä borumka? Hemen heniz ewaýyl be'sede nebi. Hakykat özüni nefer äşgär hem belli bolugsyz. Hazreti Hatyja diýdi, Eý Muhammet diýdi, Aleyhissalatu vesselam, sen zenanalary, dul zenanalary gözleýän adam, ýetimleri sen gözleýän adam. Sen haýyr-hasenatyň yzynda gezip ýören adam. Sen bir ýagşylyk ugurda, sen bir adamlaryň arasynda araçyp ýören adam. Sen bir garyp-gasar gözleýän adam. Allah Taala seni zaýa etmer diýdi. Bu boljak zat däl. Sen bir gawy adam diýdi. Ýöne bir zat edeýdi. Näme edeýdi? Warakat ibn Nawfal, arap, mesihi müşrik, Hezreti Bibi Hatyja radiyallahu anhaň ýakyn familiýalaryndan gideli Warakaň ýanyna. Şol alymy mesihi, sen eger wagan saňa berlen zat pygamberçilik bolsa diýdi, şol diýdi bir zat aýdar, bir zat rahnumaýy eder, saňa da zat hakmy, nahakmy, şonda belli bolar diýdi. Şondan ýola düşüp, Pygamber Hudaý salam Bibi Hatyja bilen bilelikde Hazreti Waraka ibn Nawfalyň ýanyna bardylar diýýär. Onam şeýle şeýle, näme? Onda maňa sataşdy, şeýle bir zat sataşdy. Maňa aýat inderdi we maňa pygamber diýip aýtdy. Şupar men perişde gördüm, falan gördüm. Hazreti Waraka diýdi, Onda sen diýdi, saňa inen haýyr, ol bir haýyr ki Musa aleyhissalama inigildi. Sen pygamber sen diýdi. We eý kaş ki Sen inäne kem işiň ýüze çykyp-da, pygamberçiligiň ýüze çykyp-da, adamlar bilen seniň bilen garşy bolup-da, sen Mekgeden çykarylaňda, eý, kaşki men şonda jawan bolsam, men saňa çyndan kömekçi bolardym diýdi. Pygamber şonda diýdi, Ahum muhrijiýe? Şu ähli Mekke men çykarjakmy? Ýani pygamberimiz size özüne etminany bar, sylagly, atly, abraýly, Abdulmutallabyň ogluň şondan, o tarapdan Abu Talybyň ogluň şondan, Hazreti Abdullaň ogly, ähli Mekke külden has bir sylag-hormat bar. Şüjre, ahum muhrijiýe, şol hem meni çykarjaklarmy diýip diýýär. Ondan Waraka aýtdy diýýär. Waraka diýip diýýär, her bir adam ki seniň getiren zadyň bilen geldi, seniň getiren dawatyň bilen geldi. seniň peýamyň bilen geldi, seniň şerigatyň bilen geldi, seň aýtýan kebiň bilen geldi, ony şäherden çykarly diýdi. Kalel mele'ullezine istekberu min kawmihi lenuhrijenneke ýa Şuaýb wellezine amenu ma'ake min qarýetina ew lete'udunne fi milletina hemişe bolup duran zatdy. Adamlaryň arasynda şuny musulman dogan boýun almaly, şuny boýun almaly, sen dine görä boljak bolsaň, saňa barmak çommadylar. Allah Resula görä boljak bolsaň, sen äňgeçnama bolarsyň. Hudaý bilen pygambere görä boljak bolsaň, seň ýüzüňe we yzyňdan saňa kep gurarlar. Seniň özüň-ä dursun, zenanaň bilen gabat, hanabadaň bilen gabat, oglan-uşaň bilen gabat, jamaada sen tahkir bolarsyň. We nahaýatan, Seni şu tehditde ediler, eger sen wagan dogry durjak bolsaň, seni biz çykarjak. Muny kowdurmaly, muny çykarmaly, muny şikaýat bermeli, muny obadan kowmaly-da saňa diýler diýipdir. Diýiljek musulman dogan, bu tebigy zat. Dokuzynjy paraň başyny barda oky. Kalel mele'ullezine istekberu min kawmi. Şoýb aleyhisselamyň kowmunyň başlyklary, Serdarlary din-diýanatdan bizar, öz baýlygyna guwanyp beren, öz kuwwaty malysyna guwanyp beren, öz edermenligine guwanyp beren, öz daş-töweregindäki adamlara guwanyp beren adamlar aýtdylar diýýär, Lenuhrijenneke ýa Şuaýb, eý Şuaýb, kasam biz sizi, kasam biz seni, wellezine amenu maake, Sen bilen bile iman getirip, seň yzyňa düşüp ýörenleri, Lenuhrijenneke, kasam biz çykarjak, min karýetina, öz şäherimizden çykararys. Ew leteudunne fi milletina, ýa gadym ötelden-geçenleriň ýoly bar, şoňa öwrülmeseň, men pygamber diýip özüňe bir ýol sürseň, Hudaý pygamber diýip bana hem gaýym durjak bolsaň, biz seni çykaryp ýatyt diýip. Özüňe özüň daş-töwereňdäkiler bilen Şaýyp aleyhisselam jogap berdi diýýär. Kale awalaw kunna karihin? Ýani ejbarmy diýdi. Kabul etmesek-de zor bilen çykarjakmy? Kad iftarayna alallahil kezib. Biz Hudaýa ýalan baglagly. Biz adamyň kefine aýdamzak. Biz o dogry diýýäs, bu egri diýýäs. O beýle diýýäs, bu şeýle diýýäs. Bu şerigatyň kefi, bu kitabyň gürrüňi, bu diniň gürrüňi diýdi. Men özümden dilemek, men Hudaýa ýalan baglagly. Eger siziň ýalan zadyňyza men diýse taby bolsam. Her wagtda her zamanda bolupdyr.